bak. Ne doğru söylemeler. Hormatly musulmanlar. Yaşayışda, durmuşda kendi çeyrek ya kapçanak çakıştan ummat bolmaýar. Çakışıyor. Yani häzir bolun çakışda da şonu dewam alyp saklajak bolun. Kadym zamanda diýenýär näçe wagtyndan öň ýylyň özü 4 fasıl bolýar. Türkmenler oğul fasılynda aýtýar. Ýaz diýerler. İkinci fasılda tomuk diyorlar, üçüncü fasılda güýzek diyorlar, dördüncü fasılda kış diyorlar. Güýzüň aýlarynda bir kelin akşam uklap atypdyr, uklap atan wagty uslap oğul akşam uslu bolýar, gyzgyn bolýar, daňda bilen çygrak sowuk bolýar. Bu üstündäki düşegini hem ýapyndysyna depip aýag ujuny ertipdir. Aýag ujuny ertipdir, daňda sowuk bolup durýan kelin düýüşinde üşüýipdir ýatan ýerinde. Düýüşinde üşüýip ýatyşyna düýüşinde guýaga çykypdyr. Bu guýdan men çıkarın deyip kömek üsläpdir, hiç kim beni eşitmendir. Bir zaman äri kuyuna çekme kuyularynyň agzyndan äri ötüp barýar eken. Ärini qygyry äraga men suwa gaçdym, men çıkar. Bilen gözle meni ötükdýär. Şa qynan ýatsyna bir wagt uykudan aýylýar. Aýlandan soň gelin akşam suya gaçanda, düýüşinde suya gaçanda ärini çıkarmadığında bir qahar gelip, meniň peşary 150 barýar. 50 barýar, güner tarak bol berýär. Yanaşıklanda bir mekir heley var eken, bul bilýär munyň surunyň haraplygyny, weziyetiniň haraplygyny. Bilaýtdy, ey qyygym, ey gelinim, saňa näme bolup, seňden bir kemiň bar diýär. Bilaýtdy, ýok, janymda kemim ýok diýär. Bilaýar aýtdy, aýt qyygym diýär. Aýt gelinim, men saňa eliniňe kömek edeýin diýär. Hey, janymda maňa kömek etjek adam ýok diýär. Ýok, aýt oglum ederni. Etdim diýär, sen azam düýüşinde guýa gaçdym diýär, başga halka tetme eşitmedi diýär, men çykarym maňa kömek edin qygyram bilen diýär. Äär sen etdiň diýär, adgalym guýunyň ýanyna oýan diýär, ötüp men ýüzüme de gözlem et diýär. Wahy jan kelin oglama bilýärdim diýär. Diýýär mamam aýal. Gelin sorat diýär, jan daýda näme bilýärdiň? Ay jan gydym aýtdyryp näme etjek? Ýok, aýt jan mama. Aýtsam diýdiş, äriň sen hallamaýandy bilýärdim, söýmeýändy bilýärdim, özge başga göwüniň baryny bilýärdim diýär. Ýa goýda köşär ýetdi. Bolşy qaharly diýär, äriň ýanyga baýdy diýär, äraga diýär, hä diýär. Men inem näkit diýär. Näme akylly adam eken. Bol kilemet diýär, bol ýakdar diýär. Sorama delil sorama diýär. O wagt piýada bir eşekli jedir gaýnyny kalk aýtdym diýär, gaýnatanyň üýüne işine getirip diýär, derwedetiň işine getirip, ken aýat tutaş, bula ataň üýüne getirdim. Mana endi geldim diýär. Hey, atas diýär. Sen aýtmanaň oglum 18 ýyl ýaşynda ýaşakyrpyn, sen aýtmanaň bilýän gelenmi diýär. Ha bilýän bolan köp ýaxşy etýärsiň. Indi men sen haçan gelbäk diýen diýip äär sorat diýär. Ýaq gelme aýtdy diýär, indi äraga gelip görmedi diýär. Ol men gelip äkden günden göçdi diýär. Äär aýtdy diýär, men hem şin diýär, ýatdaş näme menden näme sen narahat boldyň, näme nemetdiň, ýökelediň, näme sebäpden gelmäýin diýär. Yürü, vataştım. Onda aýtdy, men ötüňde düşünde guýa gaçdym. Şunça kömek etdi, qygyrdym başga insana eşitmedi. Sen guýunyň agyndan oýan, diýär ötüp gördüm, saňa men çykar, men kömek etdiň bilen men aýdan oglak atmadym diýär. Wahy aýal diýdi, baş diýdi, diýdi. Men kömek etjekdim. Ýöne sen guýunyň agyndan gözläp, sen näde gaçdyň, näde düşdüň diýip sorasam, oğlan sen düşünde üşüp ýatyrdyň. Guýda üşüp, tuğuşynda üşüp ýatyrdyň. Emma men şu soraşyp oturman, onuň kabur bardym, men kabur bardym, tanapdyr, arkandyr bir rat tapyp gelipdim, sen çykarjakdym diýdi. Hem taýlan qaqatnaýatym diýdi. Sen bu aýal aýtdy diýär. Hey adamym şon ýanymy diýdi, o şon ýany diýdi. Sen aýal aýtdy diýär, hey jan adamym, on ýanak bolsa diýdi, ýany enemden kaýana burun geler, bugün üýe gidel diýip diýär, äriň etejigini tutup diýär, ýany pes ýyzyna gaýtdy diýär. Bunu ýollap goýurlarym aýyrma. Olmaz diýsen bolan soň. Bastım. Hezanağaları yaňy ýakyn körüp oglum öýürdüm. Ey dostlarym yaňy ýakyn körüp oglum öýürdüm. Ilim halkym ýygnaýban tapanymdan toý berdim. Alan gelnimi 5 gün geçmän ýaşmagyny aýyrdy. Enim tenden bolmaýar diýip ýüregimi doýurdy. Bütün o bizar boldyk täze gelniň derdinden. Täze gelinni 5 gün geçmän ýal tap diýdi. Gaýnatasy ýalbarsa da gıran delsin gap diýdi. Eltilerim bitmediyse meniň öýümden gop diýdi. Göwnüňde yaramasam başga birin tap diýdi. Bütün o bizar boldyk täze gelniň derdinden. Namus etýän gelin hakda goşgaýdyp söz açmaga goýmadylar ýa baryp nany çay içmäge.
Dostlarımızın çekinişip dur köçemizden geçmeye. Bizim şundan bizar bulduk yol tapamız yok kaçmaya. Bütün o bizar bulduk teze gelinin derdinden. Aktıklarımız yakınlaşta kulağından tavlap durur. Baldızları yalvarsa da çiğbik bilen çavlap durur. Hayalımızın işiğinden barıp bilmen ağlap dur. Kucağımızın şunu görse ürüp bilmen uğlap dur. Yürekler lal buluptur teze gelinin derdinden. Parçalar piyaz diyor, Türkmen soğan diyor. Soğan yiyecek olanlar gelin, doğançıklarım gelin.